Harpy bürgüdi dünýäniň en güçli we en uly bürgütlerinden biridir. Köplenç Amerika harpy bürgüdi diýip atlandyrylýar we tropik tokaýlarda ýaşaýar. Uzunlugy 89 we 104 cm aralygynda, kanatlarynyň açylyşy bolsa 2 metre goday bolup biler. Aýratyna murkoçlary ören uly bolup 9 kilograma çenli arama ýitýär. Harpy bürgüdi dünýäniň en güçli bürgüdi hökmünde tanalýar. Meksikadan Braziliýa çenli Güney Amerikanyň tropik tokaýlarynda duş gelýär. Ol maymunlary, ýaltak we beýleki ağaçda ýaşaýan jandarlary güçlü dyrnaklary bilen awlaýar. Uly başyndaky gara gök renkli ýelekler oňa mitologik bir görnüş berýär. Harpy bürgüdi tabiatda güýjüň we sabırlygyň nişanydyr. Ol berent ağaçlaryň arasynda ýaşaýar we en kyn şertlerde de öz güýjüni görkezýär. Bu bize şunu ýatladýar. Durmuş ýoly nähili kyn bolsa da, güýç we kararlılık bilen her bir päskelçiligi ýigmek mümkindir.